doğulşaktı. Goşgynyň nähili doğulşy hakda köp gedek, köp berde berdiler sowal. Goşgym çağandyr. Ýöne möhleti 9 ay, 9 gün, 9 sagat del. Käte onu 1 ýyl çaýkap gidersiň. Käte 9 ýyl, käte 10 ýyl. Bir öýde doglar, birisi ýollu. Käte gyýl bolar, käte de og. Gyýl goşgular bäwül ýaly näzikdir. Erkekleri goş şahydyk gödökdir. Birligi bolsun, bäwülmi şahmy, jaýerini ikisi de gerekdir. Türkmen edebiýatyna görnükli ýyl galdyran söz ustady bolan bir näçe şahyrlar bar. Olaň eserleri halkyň arasynda söýlep okulýar. Şeýle şahyrlaryň birim Türkmenistanyň halk ýazyjysy Keim Gurbanepesdir. Özüniň şahyrana dörüdüçiligi bilen türkmen edebiýatyny 3 müjik ýyl goýan Keim agaň şygyrlary adamlaryň kalbyna dolup söýlep okulýar. Muň sebäbim şahyryň pikiri bilen halkyň pikiriniň deň gelmegidir. Kerim'in kakasy Gurbanepes aga sowatly adam murpdyr. Ol türkmen nushuwy eserlerini köp okapdyr. Ýeri gelenne şahyrçylygy edipdir. Keim 10-12 ýaşlaryna ka Sopa Allahyar, Baba Rewşen, Ali Şah Merdan, Bahawetdin Diwana, Yusuf Gözlüy hadisanlaryny, rowayatlary höwes bilen dinläpdir. Ýat tutupdyr. Gurbanepes aga oglunyň höwesini, ýatkeşligini görüp, Magtym Gulaýyň, Molla Nepesiň, Zeliliň, Seýdiň, Keminýanyň goşklaryny okap berer eken. Türkmen nushuwy edebiýaty Keim Gurbanepesiň dörüdüçilik duýgusyny oýarmak bilen birlikde durmuşdaky gapma garşylyklardan baş çykarmagyna, ağa-garany seljermegine uly täsir edipdir. Türkmen edebiýatynyň leheňleriniň tartma sütünleriniň biri bolan Keim ağa barada gurrun etmek hem aňsat hem kyn. Ol özüniň toprak diýip bir ýygnasy barda, şonu aramyzdan irgiden belli alim Ahmet Bekmuradowa sowat berenne, şoňa toprak ýaly beýik bol, toprak ýaly sada bol diýip ýatdyr. Galan zatlar düzeler diýipdir. Keim agaň özü toprak ýaly sada diýip, ähli zady özüne siňdirýän adamdy. Çağa bile çağa ýaly, uly bilen ulu ýaly adamdy. Şu ýürekden gülmäni başarardy. Biz Keim agany gaty syýlaýardyk. Keim aga bilen duşuş boldy. Ol uniwersitede gelýän ýyllarymda. Şunu görmäge dogrymaýsam şeýle bir höwes etdim. Şeýle bir begenim edil bir hili bir epetli gyýdam bolsam çağa ýaly uçup bardım da, şu şeýle görürsüm geldi, şeýle nurly adamy. Keim agaň eserleri milliligi bilen, şu türkmen halkynyň ajaýyp häsiýetini özüne siňdirenligi bilen, şahannazlygy bilen tapawutlanýar. Keim aga näme hakyna ýazaýsyn, haýsy eserin okusaň oku, eger Keim agaň häsiýetini, özüni tanıyan bolsaň, edil gapdalyňda Keim aga duran ýalylar. Öz eserlerini öz mehri bilen çoýupdyr. Eserlerine öz mehrini siňdiripdir. Şoň üçin halk onun eserlerini gaty görýär. Şu duşlukda şu Keim aga bir sagat gürledi de, ol goşuk kanada gaty üýtgeşik okýar. Şol goşulary Keim agaň özü bolup okaýmak gaty kyn. Sebäbi şeýle bir parahatdan, bir mehirli, bir üýtgeşik nurana bir sesi var da, şonu
okanna gaty ütköşük okýar. Ony dinläp doýmak mümkinler. Güller. Oglymyň içinde bir bölek ýere gülekdim. Lowurdap açylly bary, birisi gyrmyzy, birisi gara, birisi mämişi, birisi sary. Şunu kapymyzdan geldi bir mihman. Gelini bär hem gözleri güllü, şol terede otyr gözlerini gyrpman, göýäki diýersiň bir suwsuz çöllü, bütün ömür boyu zar bolup gülü, doldurýan ýalydy şonuň öwedin. Mihmanım terediýe giýje gözeli, mihmany terediýe giýje gözeli. Owdan gözlerini ertirden märi, aýryp bilmän otyr owdan pellin, goşu-goşmasa da süýs şahir warly, bir pırsat sowaýsa gözlerini güllen, goýa güller göçüp ötäýsek ýaly, bakýardy güllere gedek-gedegine, bakýardy nerkese, gyzyl piyony, bakýardy gergine giýje gözlerini. Men gülü de aşyk. Gülü söýýänliň özüne de aşyk. Hem gülü bakýan, hem mihmana bakýan, güller hakynda bir ajaýyp pikir aýdaral hökman. Eder diýişim ýaly. İşte de çaýyn, sözledi gül hakda ajap bir beýdi. Beýdi. Munça ýere zaýalap näçik pomodor ekeýsen bolmaýar. Lap çep kulakly pile çykdy. Ataň ölli, towlanmadyň, meňürmediň, togolanmadyň, ýa-da juda oglanmadyň, ne sebäpden beýle çykdyň. Aga ýetdi, ata ölli, gelermikäň hülli, ýöne seniň bagtyň gelli, eneň bilen ýola çykdyň. Kabul etdi agras dejen, buğdaýlary goňras dejen, burugsa dejen, bir ot gözläp seýle çykdym. Alym dejen oda derek, berdi ot dek buğdaýarok, dawanlaryň darak, tagdan ordyň sola çykdyň, yer ýüzüni buğday edip, derdesesini bogdag edip, bogdagyny baýdag edip, ýeňiş üçin ýola çykdyň. Gazdım gazy, sızdım goşgy, ýetir etdi gyzlyň ışgy, haýsyn görseň şol hem ýagşy, bir täsinje owlajykdyň. Mäledin sen, birin hasam haladyň sen, barmy puluň haladyň sen, ýokdy, derrew nola çykdyň. Başky söýgüň ýykdy allap, böküp turduň, bolluň saldat, gaýdyp geldiň, dostlaň gollap, bir gözleri dowla çekdiň. Sapak berdi alym hatta, öýüň kitap, ýükün kitap, günnüz ýanyp giýje tütäp, şahir bolluň, molla çykdyň. Ýyllar saňa diýdi şahir, arda känni adym zahir. Diri wagtyň bolma pahir, çyksaň lowlap ile çykgyn. Şahirlik bir jangly kerwen, ýolda dinlen, öýde dinlen. Dinlenmeseň ýene derrew çep kulakly pile çykgyn. On 5 ýyllap edip gedipdim. 16 ýaşymda edidim diýdim. Hiç kim onu diýdirmedi diýip birden duýman urkam özüm diýdim. 15 ýyllap gülnäzip gedipdi. Ol hem 16-da gülnäzim diýdi. Hiç kim onu diýdirmedi diýip ol hem meniň ýaly özüm diýdi. Ene şeýdip şeýle bolluk ötäýtdik. Näme bolanyny özümizem duýmadyk. Bir seretsek, asyl öňkülügimiz däl,
bir-birimize qarap doymadyk. Oynumuzam asıl öňküligi däl. Nähilidir başga çarak oynadyk. Ilki duşuşumuz şeylerek bolly. Bolan zada bollu diýmegim gerek. Ak çägen üstünde oklap ýatyrka duşdum edidime. Duşdum bir gezek. Şeýle bir parahat oklap ýatyrdy. Onu oyutmağa it kuşam dözmez. Ak depeli, ak şırdagyň etegin öpüpdir şargara kirpikli gözler. Tä ölýänçem onuň bakýan sürüsün uklu, din jallyp bakardım ödüm. Ak çägide ak sadagyň düýbünni irkilipdir. Ak şırdakly edidim. Bir oýansa, garşysynda men durun. Tisginni, tayagy elinden gaçdy. Düşümi, huşumy düşünüp bilmän gözlerini yumdy. Yine de açdy. Gözlerini açdy, yine de yumdy. Soň gözlerini açdym ya açmady. Onçasyn häzir aýdyp biljek däl, ýöne eýýäm. Gülnäz ondan daşdady. Bir haýukdan Gülnäz, Gülnäzim diýip zaryn sesi ýetdi meniň ýdymdan. Gara saçlam dolun ýdyňa diýip çırpınjyrap aslyşsa da diýdymdan. Her örümün bir elimde tokkolap öýmüze ýetenmi duýman galdym men. Şo bolup ýörşime häzirem haýran. Ýok. Oňa şo wagtym haýran galdym men. Sebäp diýseň, ýyllaň aýdyşy ýaly hayatsızlan hasabyna däldim men. Aynan gyýdy, belçik diýenler kenni. Aynan gyýdy, alçyk diýenler kenni. Hayatsız diýene duşmaklyk kynny. Ýöne güli meniň bu bolup ýörşüm hayatsızlyk çägini de ýakynny. Hiyeri bir ýigidi söýdüň, taň etdiň, ardyňa gaçyryp ýörmegiň näme? Söýýän bolsa özü gelsin, halasyn. Özüňi üstüne sürmegiň näme? Diýip öz ýanymdan özüm utanyp gyzardym, agardym, boz ýaz boldum men. Goýberen hatany salanna ýada. Ýanyňda hiç kişi bolmaýanna da yüzün gyzarýanyny şonu bildim men. Gözümi yumsada irkiljek bolup, beýnim öz erkini bermedi uqa. 16 ýaşyma ýetip ýetmänkem. Bu neniň hekaýet? Bu neniň waka? Ýa-da haya şerim paýlanan wagty. Men naçara ondan yetmedimkä? Özüm anha dinan ýazjyda dinan häsiýetlerini açmaga çalışýan ýönümen dinan häsiýetlerini, dinan duýgusyny, dinan guwonçyny, dinan söýgüsini Kerim aýal açyp bilemek. Ol şygyrlaryna da şeýle, poemalaryna da şeýle, ine gumdan tapylan ýürek diýip bir ajaýyp poemasy bar. Şunu şu ýaş gyýdyň öz söýgüsine garaşyşy, gaty üýtgeşik, onam bir hili depdere geçişi, şoň duýgusyny dogry aýtsam men berip bilemekde. O taýda Türkmen gyýdynyň bary hatda şol gödüňe gelýär, şol asyllygy, şol sadalygy, gumdan tapylan ýürek okap otyryn bolup, şo gyýdyň duýgusy, şo gyýdyň häsiýeti, şo gyýdyň elenşi, şo gyýdyň garaşy men öňümde edil kino lentasyň geçýär. Wepalylygy,
garasyşy, duýgulary, şol duýgular bilen ýaşaýşy, şol duýgular bilen onuň adama gatnaşygy gaty üýtgös. Gatyşyp oýnardyk, görüp gaçdyny. Gatyşyp oýnardyk, topu. Başta da aýdypdym, bolmany bizde oglunlar topary, gyýdylar topary. Emma 41-nji ýanar iýuny bölüp gitdi. Bizi iki topara, selvili topara çöllü galyryp, gerçekli topary sürdi tokaýa. Görüp gaçylmaly oýun gutorup, görüp topulmaly oýun başlandy. İki iýun gutorup, ýurdumda üçünji iýun başlandy. Soradym iýundan, görmediňmi sen? Nerede gezip ýör edidim? Ağam. Emma Thomas jogap bermeden geçen. Gonuň üçin niýip gaýmyllan ogam. Şeýle bir dymykdy Thomasyň başy. Sazaklaň pürüde ırgyllan okdy. Uruş eýýäm tamam bolanam bolsa, edidler Berlini alanam bolsa, kim bilýär? Dünýäden habarymyz ýokdy. Kimde kim halkoza adyga gitse, şol hem getirirdi gaziýet jurnaly. Dolanyp gelýänçe äwmüdük düýü her seher atardyk 40 gedek paly. Ahyry çödüler palyň ykbaly. Düýü paştalyonuny ýüzümiz düşer. Ässemmi käm, ýa-da ätmesemmi käm diýip gelýän gowra gözümiz düşer. Bir put gaziýet bilen näçe sany hat gütüläp Gülnäziň öňüne düşer. Gaziýede ýazýanam meniň özümdim. Onu paýlaýanam ýene-de özüm. Bu uşluňa bir tahyýan bar Gülnäzim, bu uşluňa bir düýäň bar Gülnäzim. Ene bary, gelin bary, gyýyz bary, Gülnäziň daşyna hümürdir hümür. Hat bar diýseň, müň bir damar tırsyllar. Emma sanraýandyr başga bir damar. Gynançmy, söýünçmi, niçikse habar. Ýazylar, çekiler gorku damary. Hat diýen zat ýarylmadyk bir garpyz. Ýarýançaň bildirmez. Şodur ýamany. Her bukça, her möhre eliň degenne göýe bomba bolup ýaryljak ýaly. Bu uşluk Cemal, bu uşluk saňa bir hat bar. Ol hat arkanlygyna ýykdy Cemaly. Bu uşluk Gowhar, bu uşluk saňa iki hat. Gowharyň ýüzüne çaýyldy Gowhar. Biri doganyndan, biri ýaryndan. Öwser inni, ýüzü neneňsi öwser. Sekiza ýol ýören, sekiz bukça hat. 5 ýelini güllürdi, 3 ýelini ýykdy. Edidimiň mehrisiňen gökçe hat çykdy, çykdy. Meniň ýadymdan çykdy. Tutuş bir gejeläp ýadymdan çykdy. Bir ýyl 5 hepdeläp garaşan hatym ýylyň 4 paslyndan, tomusdan, güýzden, ýazdan, gyşdan diläp soraşan hatym. Uzun gece 3 joram gojoklap ağlap çykdym. Erterden soň okudum. Bukjanyň içinden gökçe hat çykdy. Ýüzünden üç oşap algadyp çölü. Näçindir şunuň ýaly pursatda adam yer gözleýär çoladan çola. Düýeleri ak iýinişden aşyryp
5 saat gürleşdim evidim bile. Gülnädim. Şu günler iyimi salalyk. Abaronna bolýar. Ýagdaýlar ýaxşy. Valday galasynyň tokoýlugynda şahir bilen bagşy diňleýär. Bagşy. Seliger köýleriniň kenarlarynda 3 saat ýaňlanyny türkmeniň sady. 3 saat ýaňlanyny bagşyň owady. Birden ýöne patifon röýdämi? Edil saky bagşyň özü. Biziň oglň bagşy diýip ýörenmiz. Bir garş sakally adam ekeni. Soň görüp otursak, gyşyň başyna Aşgabatdan çykyp gaýdan ekeni. Onlap yer kümeleň içinde yarım ýyllap aýdym ekeni. Şondan bäri sakal sıyırmadan geçen derin süpürmäge degmenler eli. Muny gurrun veren bagşyň dili däl. Ýanynaky alçak şahyryň dili. Şahyryň adyna gara diýdiler. Soň görüp otursak, gara seyitli. Äynekliň adyny Sora diýdiler. Sorap görsem, olam Rehmet seyitdi. Şahyrlar 1 saat goşgu okudy. Başy hem 10 sany aýdym aýtdy. Onyan çada yer kümäniň diwary tozan turuzyp aşaklygyna gaýtdy. Beýle ýanymyza düşdi snaryat. Ýene de hüjüme başlady wagşy. Ine şondan bäri 2 hepdedir. Sade diýä tokoýdy. Başga bir bagşy. Şol bagşynyň sesini semetmek üçin seniň edidiňem girdi hüjüme. Şu haty akopda ýazym gülnädim. Ýar ödüňedir. Ýar ejeme. Ejeme okap ber bagşyly ýerin. Başga ýerin. Diňe okogyn ödüň. Arkaýyn bol. Ýeňiş bilen bararyn. Haty ýazan kiçi serjant edidiň. Şol Mahmuladynaky uniwersitetde bir duş boldy. Şoýerik şol duşuga Kerimaga çağırly. Şol edil şol biziň oýnumyz bu şowhunly gidýän mahallary Kerimagany çağırdylar bolyn. Ol garagyjan antenem gideli uniwersitetde halk näme diýär, nähil görüpdir biziň oýnumyzy. Eşitdenem diýip menem alyp gitdi. Men kän hiç kim entek tananok. Onu baryp garajykda oturdum bolyn. Kerimaň özi ata ogul oýunu gördüňizmi diýdi. Gören bolsaňyz ine oturan şu jaşgy diýdi. Garagyz da şu, men garagyzym şu diýip tanıştyrdy bolyn. Talipler şeýler el çarpdylar. Menem bir begenim diýmegenne men işmem yerine düşüp durýar diýip hezletdim de. Bütün halk tomaşa etdi. Bütün halk gördü. Adyma da garagyz diýip tutverdiler. Ne şuun eçenni ýöne adym garagyz, men o adym bilen eýem. Ikinji adym bilen öwrenişdim gowy. Çyn adym bilmeseler hemmesi garagyz diýip tutýarlar men adymy. Kerimagan doğru maýtsam bizden ulan bolsa biz şon uluram öýdemler. Mene bir ýerde utandım. Kerimaga köçäň aňyr başyndan geçip barýar, menim bäri başyndan. Inni şu aňyr başyna maňa geçip biljekler şonu. Şoňa da holup Kerimaga salam diýip gaýgyrýan. Ine bir hili şonu bir deň duşuň ýaly bir yürekdöş adamın ýaly kabul etýäňde. Şon ýaly adam dal. Tebebi oň häsiýetine sadalyk ýatyr. Kerimaga duşluklarda şu allygyna sorag berýärler-de. Özüm şu her taraplayın nähili ýadyň o
ina berliyan torogam şu sizin paýamaňyzyň aňyrtyna hakykat ýatyrmy, ya özüňiz tosladýňyzmy, ya şu wakalary gördüňizmi, ýa-ni siz şu kahramanyňyz hakykatdanam şu ýazyşyňyz ýaly söýüp şonu ýakyndan tanýaňyzmy, ine şoňalyk soraglar berýärdi. Himmetine edil şol sorag berýäniň özü ýaly, şu ýaşlaň özü ýaly yürekden jogap berýärdi. Nira duşklara gitse de Kerim ağa menem ýany bilen alyp gidýärdi. Ýurgara izlanyp, o ýerde de Kerim ağa sorag berýärdiler. Bir ýürekde iki söýgü bolup bilermi diýip bir oglun, ýaş oglun Kerim ağa şeýle sorag berdi. Olam ýok diýdi. İki ýürekde bir söýgü bolup biler diýdi. Ýöne bir ýürekde iki söýgü bolup bilmez diýdi. Ondan yine bir yaşacık kız talip koyup sonra verdi. Yine oğlanlara diye hat yazıyorlar diye öz yüreğindeki söýgü bar bolsa gıyıtlara duydurup bilýärler deyip sonra yani. Ondan imma biz diye yüreğimizde söýgü bar bolsa ne edip duydurup borka onu diýdi. Wagtyň sen gözellüğün sonunda deyip duydurup bilmeýäniň üçin sen odan deyip şeýle jogap berdi. Özüm jogap berenne ýöne jogabam beren ok. Söýgü hakyna bir goşgular bar bolýan. Şolardan bir küçtetirine okap berýärdi. Ol goşguda da şoňa jogap bar da. Ömrüme pent. Şahir. Şahirliğin çyn bolýan bolsa, sönüp ýanyp, ýene sönüp ýanyp git. Insanlyk ýargydyň çuň bolýan bolsa, gara ýere çümüp çykyp git. Hem akyl ber, hem ýeriňden akyl al, kitapdan del, gara ýerden akyl al, alan zadyň demiň bilen ýakyp al, soň ýene de ýeriň süýdün emip git. Dağ ýoluny, çöl ýoluny belet bol, dağ ýoluny çataçmaýan polat bol, çöl ýoluny tirkeş bulut bol, teşne görseň dodogyny damyp git. Yol agyrdyr, müň ýanylar öçüler, bagtly ýollar, kıyınlyk bilen geçiler, ýeliğine şaglap gitse geçiler, sen öküzdek ýele garşy aňyp git. Bagt paýlansa, üç baýlyg ilki al, algap baryp, saglyk bilen erki al, ýany bilen çuwal gülki al, soň tapylar, galan zada zaňyp git. Dost paýlansa, eber diýip gyssanma, alaňdan soň gysgaltma hem gysgalma, dilegesse, gözleriň hem gysganma, birin merde, biri bilen oňup git. Ha çaryk gey, ha çokoy gey, telpek gey, farky ýokdur, geyseň bolar erkekdey, ýöne göle şyppallama çepekdey, aýna konuşly ädik ýaly doňup git. Sorasaň aýdaýyn, kıyamet nedir? Erkekler ownasa, kıyamet şodur. Her başa telpekle, koymagyn kadar 5 telpegi bir kıyıňaja daňyp git. Gözelliği, sor bagyňa öýkönme, söýülseň söý, söýülmeseň süýkönme, söýgü hem goşgudyr, kişe öýkünme, öz möhürüňi, öz köýüň goýup git. Yeňip ýaşa, ahyrdaýyň, başdaýyň, tomutdaýyň, ýazda güýzde gysdaýyň, söýgüňdeýiň, gaýgyňdeýiň, işdeýiň. Bir oglun yeňirip hem yeňip git. Yeňsin oglun dil bilen näl iş bilen, sen käwere has ýiträk huş bilen, ayak dälle, parasatly baş bilen, yeňse ogul gözüň rahat ýumyp git. Gözüm türtüp,
merhum enen alnına bir ağlattım. Inni beri ağlama. Öz balaňy eliň bilen jaýlama. Nobatyny mele ýere sömüp git. Dünýä gelmegiň de nobaty ýagşy. Yeni ölmegiň de nobaty ýagşy. Men diňe bir zatda nobaty garşy. Dosyny üstlän çağın konup git. Başarsan köplüğün içine garış. Tanıştan dost tutun. Yatlardan tanış. Jigulin içinden gözleme durmuş. Köplük bilen avtobusa minip git. Köpeltin öýüňde ýürekdeş mihman. Ýary işi bolsun. Ýarysy daýhan. Elbetde alymym, şahirim hükman. Üýşüp çaşyp çar tarapy eňip git. Şeýle dostlar bilen getdiň bir sellim. Yetersiň iň uly matlaba çenlim. Gadamyň giýiňden ur, entekler ellim. Pol öňdeli, ýaşakyna dymyp git. Haly wagtyň meňdemegin kilimi, bir wagtyň gyssanmagyn ölümi, öçen wagtyň öýkünmegin çilimi, içi közli ojar ýaly sönüp git. Yine bir söz, magtanmak del, öwüt del, mazarymı daş oturtmak sargyt del, mele ýeriň astyna da daşgyt del, bakylyk şol daşlara siňip git. Arwah gördüňmi? Ýa-da bir şeytan. Sözle derdiňden haly bikajan. Sözle derdiňden gara saç baly, syryň aç baly, syryň aç baly. Haly jogap berdi. Ýok ejejan. Ýok. Arwahym göremok. Jynam göremok. Gözlegen bolsa, şol göze nälet. Sözlegen bolsa, şol söze nälet. Kimden dili ýetdi? Syryň aç bala. Gara saç bala. Gara saç bala. Haly jogap berdi. Ýok. Ejejan. Ýok. Gözüm degen ok. Dilem degen ok. Seniň melhemiň bilýän adam ýok. İçýän zadyň ýok. Iýýän zadyň ýok. Nanyň iyi bala. Çaýyň iç bala. Erep oturdyň. Gara saç bala. Haly jogap berdi. Ýok, ejejan, ýok. Çaý işdämem ýok. Nan işdämem ýok. Aşyk bolan bolsaň, magşugyň kanna. Tapaýyn bar bolsa, jümle jahanna. Alyp geleýin, gujak aç bala. Gara saç bala. Gara saç bala. Haly jogap berdi. Ýok ejejan. Ýok. Aşygym bolamok. Magşugymam ýok. Onda näme boldy gara saç bala? Enengden gizleme. Syryň aç bala. Haly jogap berdi. Ýok ejejan. Ýok. Altyarym ýokdur sırym açmağa. Bu değildi sırı açmanır hiç kim. Açmarın sırmy. Açmarın menem.
şol sırma açman ütnöklük üçin 3 gedek saçaktan ätledim ene. Beýle sır ile açıp ölünden. İçimde çüýredip ölünüm ýaşy. Bu niçik söz bolly, gara saç bağla. Enäniň kalbyna düşdi bir howul. Diýmedi bu gedek syryň aç bağla. Diýdi, howul wela, bağlamdan sowul. Beýleki otaga ýurdy ene. Dem salymdan girdi kapıdan ata. Yankı enesine aydan sözlerin. Pışırdadı bağla. Yine bir qayta. Atanın en nami çümşüllep gitti. Onu çıktı arzu. Onun yalzadı aytmaklığa del. Şokakta. Pikirim etmenin yaxşy. Emma ene öyle durup bilmedi, diýdi. Diýsiriňi, gara saç bağla. Seni muradyňa ýetirmek üçin men taýarmen. Allah'danam geçmäge. Ene en ahyrky serhede ýetdi. Inni gurrun ýokdy ondan aňyrda. Öz balasy üçin Taňrydan geçdi. Sebäp diýseň, özü de bir Taňrydy. Halymyz sırny eýledi beýan. Özümizçe aýtsak, şeýledi beýan. Ýetenne hallygy 15 ýaşyna basmarlap başlady sırly bir ahwal. Yürekden bir gowga dydya daşyna, onna da ne gowga. Çydar ýaly däl. Näme degen biler ýaly däl. Şatlykmy, hasratmy, agymy, mukam, deňizmi, derýamy, syýrgynmy, tupan, dydya yürekden bogada bakan. Agtar ýa özüni, çykar ýaly ýol. Yine de yol tapman dolunýa ýa Gıygır vermeseň çydar ýaly däl. Hallygy yapışdy. Dullak sala. Dutar ýanglanykça ýüregi giňep, ýürek giňedikçe ýatyşdy tupan. Öýküniniň her öýjüginiň içinden dydady daşyna müň sany mukam. Owazyň aňyrsy gowlardan köpdi. Gepkeni, gudraty ägirtdi juda. Magrupdan maşryga ýaýramak üçin ruhsat dileýädi müňdürli seda. Emma beýle ruhsat dünýäde ýokdy. Şeýleden naçara bellenen ykbal. Dünýäň bar owazy sen ne bolsa-da gawra girmelidi. Bagrymdan çykman. Şeýdip göre girdi müňlerçe mukam. Şeýdip ýere sindi müňlerçe zehim. Ýeriň mahal enremegi. Şolong periodundan bolmagy mümkin. Zehin çykjak bolup aşakdan urdy. Ykbal bolmaz diýip basdy ýokardan. Basdygyça güýjäp bagyrlan derdi. Yine dert goşully topor-topordan. Şeýdip müňläp zehin dünýäden geçdi. Goloýlap gelýärdi hallada gerek. Emma ol jaý gözüň sırny açdy. Inni eneň sözüni dinlemek gerek. Ruhsatdyr gara saç bağlam. Sen derdiňe
meni yanlarsın pelek. Anha dutar, gıcık, dürlür saç bağlam. Inni, atan sözün dinlemek gerek. Dinler yalı hiç saat değil de ata. Dine bir deyip cevabı derek. Son deydi bırağı, uçmak mı doğduk, deyip bağlam. Bulurun kayfısı gerek. Odolun bolmanlar naçardan bakşy. Yok durum. Bolmadam naçardan bakşy. O tetelli käre baş goşonundan avray bilen çürek gidenin ýaxşy. Ata şey deydi de çıktı da gitti. Atan gepti. Gutordu gurrum. Emma bostaneci durup bilmedi. Daň bilen owadan saýlandy bir gün. Eltip bir sazanna tapşyrdy gyýdyn. Dedi, anha, menin ýeki dikrarym. Senin täsin barmaklaryň astyna niçikdi saýraýan bolsa dutaryň. Gyýdymyň hem barmaklarynyň astyna edil şonuň ýaly saz etsin dutar. Şeydip, asmannak Tanrıdan dälle, yerdäki Tanrıdan ýetdi ıhtyýar. Kerim ağa illa olay kitapların avtary. O bütün halkın yüreğine, kalbine ornan acayip kitapları häzirem bizim okuyucularımızın elinden düşen o. Onun poemaları gatı köp. Ayal Baxşı diyen poemasını okudum da. Şu gatı üýtgösük Ayal Baxşı. Şunna var, şu Türkmen gyýdynyň milli häsiýetini, erçelligini, bir hili şoň bilen birlikde asırlylygyny şeýle bir güýçli berýär bolýan. Şol ağır döwürde ayal gyýdylan entek aýdym orta çykmaýan wagtyna ýaş gyýdyň, onda da Türkmen gyýdynyň şol saatyn gotuny, saada bolan söýgüsini, aýdyma bolan söýgüsini ýürekden düşündirip bilmegi haýty ata öz perdentiniň göwnüni ýykar. Emma döwür şeýle bolupdyr da. Şonu da ýanky şu gyýd uğur tapıp halkyň arasyna aýdym Türkmensahra otunyň derejesini belinde götüripdir. Muny beýik şahyr belinde götüripdir. Türkmen gyýdyny şahyr belinde götüripdir. Ine öz eserlerini şeýle çemelesýär. Hem öz-özüňe anam, hem sahra otuny söýgü, Türkmen halkyna, gelin gyýdylaryna söýgü, hemmesi şoň edil, şoň aňyna bolup geçen görüşler sen gözüň öňünde bolup geçýär. Toğsan birinci gün mukam kesildi. Ya Tanrı'nın gahary geleydi miken? Bostaneci yanın düşöge verdi. Gözlerinin öňüni büredi ömür. Gün we günden güýjäp enäniň derdi garpyşyp başlady. Ölümdür, ömür. Şum habaryň gelen ýoluna garşy ýakasyny çäg açyp algady hally. Yarım günne geçti bir günlük ýoly, koşunyň her taýy bir ýerde galdy. Bir koşy ürgenjiň deňine galdy. Derýaň ýanyna galdy ýene bir koşy. Uyolma, çekinme, alga bir hally. Häzir seniň diňe alganyň ýaxşy. Edil işiňizden gözlerini çarklap, ışıklap dur. Ajal lilyan wagşy. Ey uyam, ýadanam bolmagyň ahmal. Wah, onna da häzir alganyň ýaxşy. Algawyn ýazdyrman
Yetişdi bärden. Enäniň üstüne okladı ödün. Şo wada ajalam işikden girdi, ene dedi. Otur gaşymda gıydym. Girsemem saz bilen gireyin göre. Getir dutaryňy. Çal köşegim. Çal. Çallı halli. Çallı. Yine de çallı. Bir aylap. Eýdine serpipdi ajal. Yine erwetleşdi enäniň hali. Ene yine dedi. Çal köşegim. Çal. Çallı halli. Çallı. Yine de çallı. Yine de bir aylap serpipdi ajal. Yine ağırlaştı enäniň hali. Yine gaýtarady. Çal. Batlyrak çal. Çallı halli. Hasam batlyrak çally. Bu gedek 3 aylap serpipdi ajal. Ýokmuşyn diýýärler gudrat diýen zat. Bu gudraty görse, gudratam gaçar. Dünýäde hemmeler saat çalýan bolsa, meger başyn alyp gaçardy ajal. Yine de hayallap başladı ene. Dedi. Goloyrak süş. Gara saç bağla. Sen menin öňümde sırrını açtın. Maňa da ruhsat ber sırrym açmaga. Menem senin ýaly saz aşygydym. Çalýana da aşyk. Saza da aşyk. Bir gezek 16 ýaşyja gylkam 16 depäniň üstünden aşyp gittim goňşy owa saz dinlemäge. Çalýady dutary bir gerçek ýigit. Palçykdan adamyň şeklini ýasasaň, şoňa da saz bilen jan berjek ýigit. Yetenne kukräp köne güdöre. Ýigidin üstüne bökünüm bilýän. Soň näme bolupdyr? Hiç zat bilemok. Bir görsem, öýümizde ýatyrdım eýýäm. Ol gün şeýdip ýattym. Ertesi bolsa, başga bir ýigide baglady atam. Uzakdadır ötme başka diýänim. Ol inne başga däl. Ataňdyr ataň. Soň bir gün mewjur ýany gaýtarma wagtym girdi gapymyzdan şol gerçek ýigit. Palçykdan adamyň şeklini ýasasaň, şoňa da saz bilen jan berjek ýigit. Dedi, ykbalyňdan närazy bolsaň, häzirim bagryma basmaga taýyn. Men dedim, bagryna basan ýigidi inni maňa köp görmesin Hudaýym. Onsoň onuň bilen dogany koşdyk. Şoňa da bar zatçy begenli oglan. Şeýdip ýat ýigidi är etdi ykbal. Är boljak ýigidi. Eýledi dogan. Ol gerçegiň, ol doganmyň kimdigin saňa aýdyp gitmek. Pardymdyr gıydym. 3 aylap gıydydek törünü saklap. Saz öwreden goja. Şodur ýalňyydym. Muradyna ýetip bilmedi eneň. Inni şol murada sen yetkin balam. Te ömrüň ötýänçe ýüret bu käri. Ýedi gowmuňa da öwretgün balam. Gurrungyny
zordan tamamlap ene deydi balasına çal. Yine bir çal. Çallı halli, çallı. Yöne bu sapar. Gatı tşını bilen gelipdi acal. Dostu yaraman yatır. Ondan yaraman yatır olun bir yıllap toyun saklaya. Dostunun hatiratını. Şu kalsın, şu dostum men toyuma katnaştın, onun ton toy tutacak diye de. Onun kalınak görüye dostu barha evarlap barya. Yönü onu hiç kim duyduranok. Hatta şahirin özüm duyanok. Onun burunayt ya. Dostu ten toy tut diye. Men yatanam olsam toyun sağdana dinlerin. Toyda aydılan acayip aydımları dinlerin. Oba doşlan tesini dinlerin. Bağışları guvanırın. Sağaların, şudatları eşittim. Dostum toy tut diye. Yine bu toy tut ya da. Onun toy tut ya olun. Onun dostu toyun soğuyup barya olun. Toy soğullu mu dostum diye. Toy soğullu. Onu gelin kutlu olsun. Aman ol diye. Yine şeydim can veriyor. Durmuşta hiç bir zat, hatta kemçiliklerim, kaygılı vakalarım, saatlıklı vakalarım on gözünün tıpanak. Yönü Kerim ağan, koşkularını okuduğunca, şu 3 günden son okuduğum her yedik sonun täze zatlar tapyam. Kerim ağan şu gelin yıllara bulun hormatı gatı uludu. Bir gün Hıdır Deryayev'in akmal oyunu gitti. Sonra Uduk Cemal'ın keşfini yerine getirdim. Sonra oyunu tordu olin bir aktrisamız bana gül getirdi. Benim kim getirdi? Bana aytma dedi. Kim getirenni? Benim be kim getirebilir bana gül deyip fikir ettim. Be kim getirdi kama bu gülü deyip. Ondan ertesi gün Kerim ağan özü can edeydi. Şey deydi bana, "Näme gülçinna bana can edip sağ olsun aytmadın" deydi olin. Sonra men bildim. Şon ýaly adam bana şeýle hormat koyan için gatı begenimde. Bir gede Kerim ağa ne saglap hastahana düştü. Bir zat aýdasym gelýärdi. Kerim ağa erkek adammy ya gelin aýdmy hiç tapawuty ýokdy. Şonuň hemmesine birgeli yürekden hormat koýýardy. Ondan Kerim ağadan şu şeýle bir mehrem häsiýeti, gülegenligi, değişkenligi, onun gelin aýdlarken çekinip durmaýarlar onun. Ya da bir beýle bir utanyp durmaýarlar. Üýşüp ýygynyň gitdik. Ay bir 7-8 barda. Şeýle bir böküp turdu da, doğrumy aýtsam biz onun kiçirek de bir hili mehrem atan öz balalaryna seredişýärler. Ya da şeýle bir belent adamyň bir üýtgeşik adamlara seredişýär şeýle bir karşılady da diýip aýdarýarlar, ýadyňdan çykarýarlar. Özüm Kerim ağa şu wagt gaty yaranagam eken. Emma ýylgyraklap hiç zat bildirmän bizi 3 daga doturtda. Şu keyipsiz bar yakan Kerim ağa öňünden çykaýsa, şo wagda depäňdäki duman fiýirlen ýaly bolýar. Bizim şeýle uly ägirtlenimiz, sahnada işlän ägirtlenimiz, edebiýatda iýiz goýan ägirtleri uly sarpa goýanlygy üçin bizim mehriban, hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent başy aman bolsun. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni hormatly prezidentimiz bizim edebiýatymyzda, sungatymyzda, medeniýetimizde şeýle uly iýiz goýan, şolaryň fütünleriniň ömrüni, döreçiligini öwrenmäge mümkinçilik döretdi. Olary halka ýaýmaga mümkinçilik döretdi.
Munun özi bizim yaşlanmad üçün ulu mektep. Şoň üçin hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, başı dik bolsun.